filmin esasyna hakyky taryh ýatanlar. Wakalaryň hemmesi takyk we dogry berilendir. Islenik syýasatda bolşy ýaly, durmuşda da öz duralgalary bolýanlar. Käwagt ýygy urmeli, ýa-da päsgelçilikleri ýeňmeli bolýar. Käwagt bolsa, durmuşymyzda garaşylmadyk zadan bolaýa. Şuňal syýasatlaryň biri men durmuşyma edilen syýasatdyr. Men atym Dini Widyanitov. Aslynda men aktrisa däl. Men bu wakaň hakyky gahrmanlaryn, bu da men taryhym. Gelin, ýola bileçe düşelim. Men Jakarta jokça otlusyna iş saparyna gidip barýakam, ýoly otlu birden saklanaydy. Bağışlan. Biz näme üçin saklandyk? Men bilmedim hanım, belki mehanika näsatlyk bardyr. Muny haçan bilip borka? Men injenerden soraryn hanım. Siz gaýdyp gelerdiňiz-de? Görsene. Biz bu ýerde uzun günlük saklanaydy oýjan. Kansenerim de olar. Biz bu ýerde demeger. Men muny bilýän. Iýamdan issy bolup başlady. O ýerde näme gördüň? Bizi berden çıkarmadılar. Şeýle dämi? Oy, görseňizler. Näme? Nämäni görmeli? Men şeýerlerde olalım. Şeýlemi? Onda sen bizi näýerde duranyňyzy bilýänsiň. Gambongda. Gammongda? Ýokartada meni uyam garşy almaly. Biz o ýere haçan bararkak? Ýol bilet näýerdeki? On meşil mundan ýoň. Siz tejri kurnyavanlardan mı? Hanım kurnyavan mı? Men hanım Kurnyawan. Cenab Kurnyawan infarkt bolupdyr. Infarkt bolupdyr? Bu nädip beýle bolýar? Bizim ýadgylarymyza laýyklykda aşgadanna
Biz näme bolanlygyny düşünüp bilmedik. Kimçilik bar. Kakam özüni gaty gowy duýýardy. Birdenem aşgadan agyryp gaýtaryp başlady. Bir näçe tagat geçen soň biz onu keselhana salladyk. Ol infarkt bolupdy. Şoň üçinem ýok boldy. O tarpataýyn ýok boldy. Bu açyk asmanyna göz gumberden ýaly bolaydy. Biz Janap Qurniýawana elimizden gelenini etdik. Ýöne alajyň näme? Ol guturdy. Bu mümkinnet. Teje yok oldu. Bu akla sığacak zat değil. Yen çağama nem olur ka? Hanım, şun gynanç bildirýän. Bizi bağışla. Men buna analık bilemok. Men nemiz hem kem. Şunları hemme zat gowy. Hova, men sana bir zat aýtmaly. Kakam şunları daýdym. Ýagny ejemiň uýasy bile pynhan gatnaşyk saklaýardy. Kakam ýok bolan wagty o 8 aýlyk gowrully. Ben tek hemmesel. Men içimim gowrully. Men näme edip kime ýüzlenjegimi bilmeýärdim. Kakam hemişe men görülemdi. Ýöne şo pursatda özüme dönükli edilen ýaly boldy. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Men özüme näme boljagyny bilmeýärdim. Hanımlar ve cenaplar. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Men o wagt 12 ýaşymdadym. Men 5 çağan ulutudum. Ejemim ýeni bir çağa garaşýardy. Ejem işlemeýärdi. Biz nädip gün görjegimizi bilmeýärdik. Eger ol biriňiziň göwlüňize degen bolsa, onu bagyşlarsyňyz diýip umyt edýär. On ähli işler üçin jogapkärçiligi men öz üstüme alýan. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bu ýagdaý sonlary daýdamy hasy agyr degenler diýip pikir edýän. Ýöne şo wagt men beýle pikir etmändim. O kakam bilen saklan gatnaşygy we gowrulligi sebäpli masxara bolupdy. Ol gammoňdan gitmeli boldy. Aslyndan gidere ýerim ýokdy. Şo wagtda mawlanlara maslahat beripdim. Ýöne gulak atmady. O ne hili maslahat? Men o gowrusyn näki çağana aýtmanyň bu ýagdaýdan ýeketek çykylgydygyny aýtdym. Başga ýol ýokdy. Näme etjek? Biz akıllı başlı ölçülüp dökmeliyiz. Payhatlarak bolmalysa. Yoksa da siz eşittiniz mi? Näme eşitdiňiz? Tejo'nun yine de bir oynaşı vardı. Yine bir oynaşı var. Bandağını tikinçe. Onu sana kim aýtdy? Atin Sinjaya, ona dün gelen uyasa aýtdy, olan maňa aýtdy. O ne hili uyası? Ol taksiçi adam var da, şoňa durmuşy çykany. Howa, men pikirimçe towuklar bilen urşa korallar gowy derejege getirýän bolmaly. Onu özüňizden bilýänsiňiz. On pulum ummasız köp bolaýmaly. Şeýle dämi? He? Surat studiýasy hakdaha gürrüň emedema. Aha. Teň doganyň töre çekene. Men bilmändirne. Howa, men doganym juda okyp bildi. Ören maşarjaňdy. Hasam ayallar bilen. Teje Kurniýawany kim tanamaýady? Ol bu näran islerini ayal aňsatlyk bilen aryp bilýärdi. Howa, görberer. On maşgalatyny näme borka? Häzir hemmesinden emetir sunnara kyn boldy. Sünnere näme garaşýanyny bilemok. Howa.
Men bolsa bilýän. Tizary ol sizin gapyňyz kakarda pul sorar. Anha görersiňiz. O başga kimden kömek sorasyn? Näme? Ol men ýanyma gelsinmi? Gelmez. Howa, men siz bilen lalaşýan. Elbetde ol men ýanyma geler. Ýöne oňa men aýalym duş geläýdi. Men oňa hiç ýyl kömek edip bilmem. Özümizin bil bağlanan adamlarımız bizi. Bizi çuda anjatyp göwlümüzi degdiler. Şo portatda biz näme etjegimizi bilmedik. Men özümü diňe gudraty güýçlüň kömek edip biljegini düşünýärdim. Sen o wagtlar çağatym. Men şo meýdana gaýdyp barmadım. Kakamın pensiyasını alıp başlamazdan soň biz Temiranyga göçüp gittik. Günümüzde dolar ýaly. Ejim öýümizden ýanyndan keçejek dükän açdy. Durmuş oň üçin hemişe göreş bolupdy. Günleriň birini ol iki uyan bilen inimi ogulluga berdi. Mundan başgady. Men sonları daýdamyň ýagdaýyny hasy erwetdigini eşitdim. Ol ogul dogulandan soň mamamyň ýanyna sokakar göçüp barypdyr. Agyr düşen 2 ýylam geçdi. Agyr ýyllar, külpetli ýyllar. Yok bolun şu yerden. Gidin şu yerden. Hey, sen näme hiç zat etjek dämi? Olar seň çağalaryňa. Siz öz çağalaryňyza şuňa terbiýe berýäňizmi? Men oglum däle siziň çağalaryňyz haramdady. Ey, öz aladan bilen bizim şäherimize gelmeňi senden hiç kim haýyş etmedi. Yine de bize çağalamada nähili terbiýe bermeligini görkezýämiň. He? Her öňýeten erkeň düşüňini böküp, girmekligi taňa kime öwretdi? Näme de bolsa, men çağalamy toýdan soň dogurdum. Sen ýala etmedim. Sen öz ogluňyň atasynyň kimdigini bilmeýän ýaly. Daýdan bilen Bamban Tukaharjodan Temiranyga şäherine göçüp geldiler. Olaň gidere ýerleri ýokdy. Ejim emmen garşyma gitdi-de, sonlara daýdama nevi taýryjylyk edip, onu oglu bilen bilýe getirdi. Göwnüme olmasa biziň öz derdimiz özümize ýetik ýaly. Sen maňa eşikleri ýygnama kömek edermiň? Sen berde näme işleýäň? Men saňa git diýdime. Bilýäňmi? Men seni ýigrenýän. Yine de azadyk sual. Alada etme. Hemme zat goý. Oňa dini sereter.
Ekşime benim günlerini okumağa sana kim ruhsat berdi? Hı? Bir onu berik. Men Sunnur daýdamyň öz günneligimi okuyanlygyny bilemde, özümi saklap bilmedim. Belki men daýdam hem bamban hakda en gazaply zatlary ýazanlaryň, ýöne olaň hemmesim hakykatdy. Galy berse de men şeýle pikir edýädim. Ahir soň ejemi olur ýa-da meni taýla, sen bu meseleni çözmelisin diýdim. Sunnur daýdam bile bamban sokak jogidellerini men begenmelilim. Men begenimem. Ýöne olur bolan ýigrenjim meni başga adama, ýagny ejeme bolan gahary töredýärdi. Men ejemiň durmuşa çykjak bolup ýörendigini bildim. Ol hiç kim bilen maslahatlaşmazdan bu karara gelipdir. Men eger cennete düşmejek bolsam, barbyr ejem bağışlap bilmejek bolsam, 5 wagtyna namaz okanmyň. Mektepde birinen göçürenmiň. Özümü günäden taklap ýörenmiň peýdasy näme diýip pikir etdim. Men ejeme gatyga harlanyp, iň soňunda dinini men üçin hiç zat aňlatmaýa diýen netijege geldim. Meni özümiň mülakatly däldigini çekindirip duranokdy. Men azat bolmak isleýärdim. Men isleýän zatymy etmäge tyrşaşýardym. Şoň üçin hiç zat men ýolumda durmaly. Hatta dinim böwet bolmaly däldir diýen netijege geldim. Şoň üçinem hemişe düzgünleri bolup ýörýärdim. Meni ýem ýokary klasda okuýardym. Şoň üçinem isleýän zadymy edýärdim. Emma soň aklyny haýran edýän bir waka boldy. Men joramy poluň üstüne gana bulaşyp ýatanyny gördüm. Oň göwresindäki çaýhaky düşen eken. Men dostum bolsa, ogurlyk eden üçin tutsak etdiler. Men öz-özümden doğrudanam şuň ýaly durmuşda ýaşamak isleýärmiken diýip sorap başladym. Elbetde, din bilen çäklenerilen durmuş meni bagatly etmeýärdi. Ýöne, dini düzgünü bolmadyk azat durmuşda menem ýaşamak islemeýärdim. Soň bolsa Ramazan aýy başlandy. Menem öz dinimi öwrülip geldim. Men ýene de dini kitaplary öwrenip, namaz okap başladym. Men Kur'any 3 edip okudum. Menne Allah Taala ýakyn bolmak etlegi juda ulutdy. Men rahatlyk gözleýärdim. Men tahajjud namazyny taýarlanýardım. Allah'tan köp zatlar hakda soramak etleýärdim. Meniň islenlik haýyşymy kanagatlandyrjakdygyny, şo üçin özümi diňlejekdigini, janym tenim bilen ananýardım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Men öwrünün aýatlanmagy aýtalap doga etdim. Jiger bagrym dogurdan para bolupdy. Şoň üçin men Allahy çagyrýardım. Ey Hudaý. Min pek yürekden diňe sen göwnüňe yaramak isleýän maňa ýol göküz. Sen nire gitmegi buyruk bersen, men şo ýere de giderim. Ey Hudaý, öz saýlandyrmış ýolum üçin meni ýazgyrma. Ey Perwerdigar, ýöne maňa özüňi men bagtdaky planlaryny görkezsem, dogry ýoly gönükdürsen. Söz berýän, nire diýseňem, sen ýoluň bilen giderin.
şu wagta çyle duýup görmedik rahatlygymy duýdum. Hanım, size gynanyrana dälir näherne? Bu wakaň sana güýçli täsir edenligi görünüp dur. Menin hiç açanım öňküýmýäli bolmaryn. Şu gün içimdäki hemme zatlar agdyrdyňdyr boldy. Düşünýän. Soň näme boldy? İlki başta olar menden gorkdular. Men olardan mukaddes kitap soradym. Ýöne soň olar maňa mukaddes kitap berdiler. Menim onu okap başladym. Men ejimden hemme zaty gitleýädim. Ýöne ol tizara hemmesini bildi. Ejeler hemişe hemme zaty bilýärler. Soň näme boldy? Men hiç kimin göwnüne değmek islämok. Yüreğinize mağırtacak bolamok. Ýöne ben belli karara geldim. Gelen kararımdanım el çekmeye başaramok. Dinle dini. Anha, ejen kimiden bir karara geldik. Anha biz musulman. Özümizem ýawanslardan. Şol sebeplem çağalanmadan terbiyesi üçin jogapkärçilik çekkäs. Çağalar enatalaryna hormat doýmalylar. We olara gulak asmalylar. Bu her çağanyň enatasynyň öňündäki borjudur. Bar zady bilip goý. Eger sen dini pikirde öz ýoluň bilen gitjek bolýan bolsaň, onu öz durmuşyň üçin özüň jogap bermäge borçlusyň. Sen muň näme ananly diýende bilýärmi? Garagyňa kanýaly hemme zat üçin özüň gadan jetmeli bolsaň, betsir. İmit, mektep, yaşamağa yer üçün, hemme zat üçün. Dini, sen ağın, inni hova sarlandan, yek gece da soramağa hakkın yokduğunu aytacak bolýa. Göreli wakaly, sen günüňi nädip görerken? Inni bolsa, zatlaryny ýygyna da, arkaýyn gidiber, ýoluň açyk. Tiz bol! Özüme güýjüň we batyrlygyň nerden gelenini bilemok bilen men öýden gaýtyp Solo şäherine bardym. Men o wagtlar 16 ýaşymdadym. Men bir otog kireyni aldym-da kolleje okuwa girdim. Sebäbi işgäri bolmak isleýärdim. Men ýem Temeranykda 1-nji kursa götüripdim. Şoň üçin Soloda kollejiň administrasiýasy meni ol okuw jaýynyň bu okuw jaýyna geçirmek boýunça kabul etdi. Men sapaklarymdan soň ýarym gün işläp, gözüranymy dolanýardym. Eger bir zat bolaýsa, men kömek sorap mamama islenlik wagt ýüzlenip bilirin diýip pikir edýärdim. Men Soloda 3 ýyl ýaşadym. Men ýakynlarymı görmek üçin öýe ýygy-ýygydan barýardym. Kolleje götürüm soň men Temeranга gaýdyp geldim we o ýerde iş tapdym. İlki başda maňa kynam düşdi. Ýöne turmuşym ýuwş-ýuwşdan gowulaşdy. Howa, inni taňaň satdyr. Kinçiklaryň iýdedir diýip pikir edýän. Hosarlaňa seni başlamak kyn bolan bolsa gerek. Esasında men hosarlarym bilen däli, öz-özüm bilen görüşdüm. Bu ýerden. Bu ýere çenli ýol uzakdyr. Gir, otur.
Yok yok, hemme da gowy. Senin katı yağda uğruyor. Men ýadamadım da tolgunyan. Eger biz bu ýere göçüp gelsek, bambaň üýtgär öýdýädim. Sen onu häzir bir görsedim. Köplenç ol öz otagyna, haýsydyr bir zatlar hakda pikirlen oturýar. Ýa-da köçede ýygyp ýör. On ýagdaýlary erwet. O iş tapmaly bolýar. Hawa men düşünýän, ýöne o näme dip bilýär? Oňda kyssynt bilimi bar. Hiç hil hünärde ýok. Oň elinden hiç zat gelmeýär. On bir iş tapjagyna men onanýar. Gel, men taňa nahar bereýin. Öýüň alyp git. Salam alik. Salam alik. Wa aleykum assalam. Salam. Men Dini. Dini? Hawa, bu men Dini. Ejeň öýdemi? Hawa öýde. Ece, Dini geldi. Dini? Ayşe diýen otur. Dini, bir zat işekmi? Haýş edýän, alada galma. Bir näçe gün mundan ozul. Men ejem ekiňiziň gurruňyzy işitdim. Men munun artyk saklanyp öljek gel. Men gatyga inanýar. Men size gün bermedim de azar barny berdim. Meni bağışla. Dini hemme zat gowy. Men gat oturýar. Meni ede datlamy hemmet üçin bağışla verin. Ayşe diýen. Ikide de deden yamanlyklamak barny bağışla verin. Men juda okunýar. Dini. Men sen bir ýan bağışladym. Bambaň men bilen Jakarta gitdi. Şäherde ýaşamaga jaý tapylsoň, bazarda aýakkap satmak üçin kiçijik dukan açar ýaly pul berdim. Ol 3 aý geçenden soň girdi çalyp başlady. Ol önüne meniň maddi kömegime mätäç däl. O häzir nirede? Jakartada. Oň işler gowy gidip dur. Ruaka goýturdy men hemişe de haglaýar. Bu entek soňu däl. Soň näme boldy? Onna da gowulaýdymy? Hawa, onunam gowully. Men bagşlamaly ýeni bir adamym bardy. Öz agaňmy? Sen uran adammy? Eger men o ýerde bolan bolsam, ol ilini mudup bilmezdi. Ýok, ýok. Men onu bir ýan bagşladym. Men öz kakamy gözüňde tutýan. Öz kakaňy? Ol sen kiçijikken ýok bolupdy ahyry. Hawa. Ýöne o ýok bolandan soň meň ýüregim lap keşlikdi ve kineten doldy. Men şu duýgularyň anyna ýetmeldim. Indi sen onu bağışladyň gerek, şeýledämi? Sen onu haçan bağışladyň? Edi şu wagtjy. Şol gonumçyly görýäňizmi? Hawa görýän. Men kakam şu ýerde çaýlanyldy. Bu otly şu ýerde saklanýança
Men başlamamam. Şu yerde jaylanıpdy. Hudaýyň özüniň söýgü bolarlygy sebäpli munyň şeýle bolup galmagyna ýol bermedi. Eger günälemizden bağışlanylmagyny isleýän bolsak, onu özümize garşy günä edenleriň günälerini bağışlamalygymyz aýdýar. Men bu wagtda gurrun beremdi. Özümi kakam nähili gowuranım. Kakamam men nähili gowuranım arada pikirlendim. O wagtlar gowy hep gaty ütköşüp döwürdi. Men şol açayıp döwürü ýatda çykarmaly däldirim. Otlyny Hudaýyň özü diňe sen üçin saklady. Men hep şeýle pikir edýär. Hudaý sen iň gowy dostun ýaly. Sen onu ýakyndan tanaýanamyň diýen. O maňa öz hitine düşmönligimi aýtdy. Men oň özümi nire alyp barýanyny hemişe bilip duramok. Ýöne men oňa ananyp bilýän. Gerek bolan ornundan alyp barar. Muň şeýle boljakdygyny ananýar, umyt edýär. Bu hukma şeýle de bolar. Biz yürüdük. Hawa, biz ýöredik. Kansanerim öçürmediler. Ýok, öçürmediler. Bu wakaň soň kadiýan. Belki bu başlangıcı bolar. Oň ahyry gowy turarmyka? Ahyrynyň nähili boljakdygyny seziň özüň maňa gurrun berersiň diýip pikir etýän.